Şowa dogryny aýtmadyň da. Aýdaýmalyň da dogryny. Näme beýlekler dogryny aýdyp, maňa dogryny aýtmady. Mene aýtmalyň şowa şol bolanokdy. Bolýa diýdiň. Mene mana öreň näme günlere düşüpdi. Wah, şowa aýtmalyň şowydyň häsiýetini, şoň harjandygyny, garo höýmezdigini aýtmalyň da, höççükdigini aýtmalyň. Aýtmadyň da beýle zatlara garaşamakdym senden. Öreň sen näçe akbalyň birleşdirdiň ahyry. Sakam bilen ejemi akbalyny birleşdirdiň sen. Dogunnyň akbalyny birleşdirdiň sen. Ol goňuş bolumnyň akbalyny birleşdirdiň sen. Ýöne men akbalyny gerekligine şey dämedim sen. Beýtmelerliň beýle zata garaşamakdym men senden. Näme näme gurlaň ok? Bol gurlada. Bol gurla. Şowa da gurlaýadyň. Maňa gedek bermapdyň şowa. Bolny gurla. Gurlajak gala. Indi men gurlaýan seninle. Şowa sen gurladyň men dinledim. Näme? Men gurlaýan seninle bolýarmy? Bolýany meňe akbalym geçdim. Ýöne şowa aýdanmarsaň, bun şowa bolmaz. Akbalym düýbünden başga tarapy öwürlerdi. Näme sen diýeniň boldy? Edile diýen sen bilýärmen. Ýöne bolýany meň akbalym geçdi. Geçen geçdiler ýönüni men çağalamy bir beýtmi. Olaň bir akbalyny birek bilen duýuşur. Bir mehrem, bir wefary ýar duýuşur şolar bolýarmy? Men käni geçdi bilen. Ýöne aýdaýmalyň da. Aýtmadyň. Aýtmalyň şatudum. Hey, bolýardy. Men sana teretsegem de beýle makajak. Kime teretsek galten? Kime teretsek galten? Ay men näşwat gedelenje sıktım. Şatudum düýüne geldim. Hawa şatudum düýüne dur gedelenje sıktım beýär bir gedil diýden geldim. Sagalaryň bir hel ýaşlyk ýyllarga dolan gelin ýaly. Ýaşlyk ýyllarma dolannym ondan bir sagalaryň bir göwüne saýynlyydym da bir içki fırmy paýlatdym. Şu ikinji gelek şatudum ýanyna dostlukda dedi. Hawa. Kibelene ýorly kibir gabatlaşdykmy? Hawa ýana şol gabatlaşan günümi henidem ökünüp görme. Oy. Maňa gabatlaşanmyň ýa. Hawa. Ya şo günemi? Şo güne ökünýän. Senin oyunun ancak gel. Hel gel yakın şu sen yani huruk geldim. Ama komşuyma tür. Oyunun kaptanına. Nere var yani benim teyli haber yani dedim. Yönü öder gurlab otur. Benim koy komşuka yaman katka harlan yani. Aytyan atlan dedim iki bloklu eşler geldi. Men usma gıygır buğradı. Yankı. Men näme şu taýdyn iki bloklu dinler ýal bolman. Bir bloklu nerden tapayın? Tapsan tapyan bolsan bir bloklu dik. Zordan kaçıp sen yanına gaýtdym mı? Oňarpyň men bärdi ýeködüm diýip oturdum da häzir. Ya näme gaýtdym? Maşyna gaýtdym ýa awtobuda mindim. Awtobuda mindim. Günne baranda bir täzel bile bar ýa awtobuda näme boldy bu? Awtobuda näme boldy? Näme boldy? Yo düýün baranda näme diýip bardym? Näme diýip? Olgap aňyrdan gelýän bir denan maskala iýse giýjagalýan awtobus saklatdym diýdim. Hawa. Olam minip näme etdi gaýtam menen petek sorady. Hawa, dogry şonu aýtsaklanym dogry. Näme? Awtobuda mindim. Onu ýylmydan bir ay saklap oryň giýjagalýan idi. Menim awtobusyň ýanyna bardym. Durawer ana bir giýjagalýan zat dedim, olam saklady. Minni üstüne yan peteklemi sorap başladı. Gaytam. Hawa iýse kenne şol. Durdurmadyk bolsaň gowuljak. Durdurmadyk bolsaň gowuljak geçip gitsek elim ben. Atacaklar bilen bu heyl var. Içinde aylanıp görün hawa bugün görýän tügelip howada ara. Üt göşükdir şundan çyksaň hawa ütköýär. Bär basy hawa. Çağaçyklaram nerede oynap görmeler. Hawa bilem näme edem duralım. Indi yo durjak men hali täze çıkılan komşumuz bar. Hawa. Men solar bilen häzir belli etmäne bargan. Näme etjek? Ha, lit etdi gyýdyr. Pul ver, aman pul ver diýip. Indi men häzir şoň eminden gelmäne bar ýa. Näme etjek diýsene? Häzir bar ýüzüne aýtjak. Men senen iň soňky gerek pul alsam, men pul senden aljak da goňşuýmyzdan aljak. Oňarpyň. Menen birine kardalym on şey diýdi. Senden pul almalar eken nerden alaýypdyň? Maskar etdiň sonra köpçülükde. Senden almalar eken indi senden aljakken nerden alaýypdyr? Wak menne kelle ýok. Senden gaýdyp kardaljak geldik degre. Ýa-da men nimele oňa? Bana kar berjek gel diýmeli.
Men Aytıp komşuyum da oturuyor son ama. aytmana var yani hazır. Şeyle mi? Ola mirdenem gelýär kapyn kap günür tanam akşam gelýär. Aman uş alan pulun verecek kam, alan pulun verecek kam. Men bu bayramçylyk geçen gün verecek diýdim. Häl bir iki bayramçylyk geçdi. Hova. Adam bilen kıskançlyk. Yaman kız adamla kıskanç bolupdy. Yo tam şoňa görýän diýen. Men aýdyp bergim, ne berdi soradym. Yönüne Maslar penaltıklar etdi. çöpleştirip bu komşulan kıvlen bir 6-7 tane çağa daha geçirdim ben tanardın ha. Tanar yağışan. Çağalar alanla yör. Yağışan maçlar. Yağış yağdan uğraya ya değil ya. Hova. Yürü Sağlar lan. gözleri. Saat uda. Aha. Şu kimi de duşuralım için tağ olsun ayttın mı? Ayttım. Şu saat uda bir neçe akvallar biriktirdi ha. İkimiden biri tapıştıran suda. Sonra da oğlanla kıyıp da usta stayt geliyor. Usta stayt geliyor. İlkinci günümü yadınız. İlkinci günüm yadımdan çıkalım. Yeniyelim nalırdın sonra. Hava yürü naktıracaklamdan gidelim. Aylanma yerlemi. Bolya yürü. Yağış katı Ay neredesin? Sen olur almen de erkeler akkayday. DVD ve CD lider kompakt diskleri inni Türkmenistan'ın bazarlarına. Yukarı hili şekillen hem de ses derecesinin arastalığından lezzet alın. Vilayet salgılarımı, Marı Şehri, Merv Suda Merkezi, Merv Foto. Telefon belgesi 868 67 67 0 var. Levap vilayetinin Atamurat şehrinin Seyitnagır Seyidi köşesindeki Serpay Dukan. Telefon belgesi 866 06 96 22. Lider yukarı hil ve ıtvar.